Agşamyňyz haýyrly, hormatly ildeşler, Sapar aga hoş geldiňiz. Hä, hoş bulduk, Kemine salam. Hawa. Ildeşler salam. Buýur Kemine. Sapar aga bu gün agyr temany gürrüň edeli. Hä. Rewolýusion temalarymyzdan. Gürrüň edeli. Hawa. Ildeşlerimiz o bu temalar näme üçin gürrüň edýärkä diýip belki gyzyklanyp bilýändir. Ine, Taliban, o pedofiliýa we suw meselesi şu üç nemäni meseläni bir-biri bilen baglanyşykly gürrüň edeli Sapar aga. Indi bu täze Türkmenistan bilen gaty ýakyndan baglanyşykly bir mesele bularyň hemmesi. Sebäbi şeýle bir zat barda Sapar aga, bir daş töwereginde bolup bitýän zatlaryň hemmesi saňa gönden-göni täsir edýändir. Ýa aýlawly ýol bilen bolsa-da, gönden täsir edýär diýip hasap edibermeli. Ýagny täsir etmeýän hiç zat ýok. Indi bu mesele-de biziň daş töweregimizdäki bar mesele-de. Ýöne men Sapar aga sizi gürletjek öňürte. Geçenki ine ine Taliban pedofiliýa diýdik we suw meselesi bardy. Geçen hepde geçen hepdemidi? Bu hepdemidi? Geçen hepde diýýär Sapar aga eýýäm bu hepde näme etdi-de soňuna geldi. Ýok menä gün taryh neme Hawa menem kän hemme gün bir gün diýip. Ýyllar zor Ýyllary zordan ýatlaýan. Hawa, Sapar aga. Ne? Bir Taliban 10 ýaşly bir türkmen gyzy zor bilen aljak boldy ýagny. Aýal edinjek boldy diýeli. Hat şeý diýsek hasam dogry bolar. O bu mesele ýagny gürrüň edeli. Indi şu meseläni çykarýan adamlar bilen biziň suw meselämiz hem bardy. Suw nirden gelýär diýseňiz. Şony gürrüň edeli. O bir düýbüne injek bolaly bu nemäni. Soň men birki e, nemeler taýynladym. Sapar aga, o söz sizde. Neme, Kemine men şo habaryňy diňledim. Menä gaty düýpli etkiledi. Bilmedim, men türkmenligimdenmi, Ýa musurmanlygymdanmy, ýa musurman dälligimdenmi, ýa bilmedim, gaty, gaty düýpli täsir etdi maňa. Näme şuny aýdaýyn, aşagyny çyzaýyn, özem gowy tarapdan diýip biljek däl, gaty neme, bu bir sapyklyk aslynda. Bu sapyklyk nireden gelýär? Bu bir ikinji bu bir jehaletiň bir bilmedim biziň dinimiz bilen şular ýalak jehalet gelýän bolsa onda bu din gözden geçirilmeli bolýar kemine. Sebäbi tapyklyk pedofiliýa diýilýär-de. On ýaşly gyzy, hawa, zor bilen özüňe aýal edip almak, güýjüň bolanda-da, bolmanda-da, ýaňky men, ýaňky türkmen bolup, nemäme, hiç, ýaňky Neme, geçirip bilemok-da, akyl nemesinden. Ýagny iň soňky ýagny şah damar diýýär-ä, şonym patlaýar-da. Men ne şu nemäni, ýagny gyzy zorlap aljak bolan ýigde nemeden bir gudratym ýa güýjüm ýa-da bir Demim ýetýän bolsa, şony bu jahanda ýaşatjak däl-de. Ol nähilek bolanda-da. Şoň üçin gaty, gaty nemäme täsir etdi-de. O bu nirden gelýär bu zatlar Kemine? Bu biziň dinimizde, dinimize mahsupmy bu? Bu bir din bilen gelýän bu zat. Bu zadyň aňyrsynda hemmejesinde din bar. Ýani dindar adamlar iň azyndan. Dindar adamlar edýär. Dindar adam. Ynanç ýa-da biz ynanjymyzy bilemzok düýbünden ýa-da biz ýalňyş ynanjyň nemesinde. Biziň ynanjymyz şu bolmaly bolsa, biz ýaňky fabrik aýary diýilýär-de, zawodskoý nastroýka diýip bir ýa telefonlarda zatlarda bolýandyr. Biz özümize dönmeli bolýar. Bu ýaňky Muhammet pygamberem nähili gowy beýik nähili mahabat berýän bolsalar bersinler buny men ýaňky araplaň özüne onnoňam şuňa ýakyn puştunlar bardyr şolara onnoňam ýaňky partlar bar şolara berjek men bu dini bizem öz ýaňky taňrymyza diýeýin. Biziň nemämiz Taňrydyr, biz aňry nemämiz gitjek ýerimiz ýokdur. Taňryýalkasyn diýip ýören bir milletdir. Biz köne zawodskoý aýarymyza, ýagny fabrik aýarymyza dönmeli. Bu din bilen biz 21-nji asyrda, mundan aňyrda-da hiç ýaşamy ýa-da bilelikde bolmany sürdüribem bilmeýäs-de. Ýöne gynansagam biz ýa bu dini dogamyzda saýlap bilen neme däl-de, dogduk we musulman dininde. Şu wagt men dinlem bolsam, dinsizem bolsam, ateistem bolsam, deistem bolsam, musulman ateist ýa-da musulman deist ýa-da musulman dinsiz ýalak bir ýagdaýym bar. Hemmämiz hem şundala. Munuň bir nemesini belli edeli diýýäňizmi, çägini? Hawa, buny biz bular bilen bile, ýagny puştunlar bilen bile, araplar bilen bile hiç ýagny ynanjymyzy birleşdirip ýa-da şularyň yzyna düşüp bir neme edip bilmeýäs. Şu pürenjekleň nemeleň aşagyndan bular çaga ýetişdirmeli bu zenanlar. Özem jemgyýetiň deň ýarsydyr. Iň azyndan. O özem nesil ýetişdirmeli adamlar. Indi şuňa beýnisi çalyşmaýan oň adyny-da ynanç diýip, din diýip, mukaddes diýip bilýän adamlary men ýaňky Bir dinde däl, bir töwerekde ýaşamana-da nemäm bar, garşylygym bar. Meň aňrymdan gelýän zat şony depýär, itýär. Men bolmasa şular ýalak zat görmesem, sesini çykarman ýören bir musulman bolup bilme nemäm bolmagy mümkin. Ýöne bu zatlar meni bu dinden gaty uzaklaşdyrýar. Ýöne möne-de däl-de. Ýigrenç döredýär. Bu niräň demesi bu? Biziň dinimiziň asly şeýlemi? Biz bilemzok. Sapar aga o şeýlemi diýip soradyňyz, muňa uzyn-uzyn jogap berip bilerin men. Hany berýän bolsaň ber, men neme edeýin. Men o Sapar aga jogaplarymy göni çeşmesinden berýän bilýäňiz. Men size aýat okap berjek häzir. Ýöne aýat okamazdan öň ýaňky siziň birnäçe aýdan zatlaryňyz barda şolara deginip geçeýin. Ine bu aňyr dinimizdenmi gelýär diýip sorasaňyz, hawa dinimizden gelýär. Ýaňky pedofiliýa dinimiz bilen baglanyşykly. Ýöne e, diňe biziň däl ähli şu Orta Doğu diýýärdi, Orta Gündogar semawi dinleriň hemmesinde de bar. Ýöne yslam dini olardan aýratynlykda e, şu orta asyrlaryň däbini ýa-da şu ýaşaýyş usulyny pedofiliýa e, içinde bolan ýaşaýyş usuly günümize çenli getirip dur-da. Buny o sünnet, o farz diýip edýärler edende. O sünnetmi diýip sorasaňyz, Sapar aga sünnet pygamber 6 ýaşyndaky bir gyz bilen öýlenýär. Özi 54 ýaşynda, gyz 6 ýaşynda. O, kim diýip sorasaňyz, Äşe, ine, Hezreti Äşe diýip o, tanalýan Aýşe diýýärler. O, Aýşe diýeli eger nemeräk bolsa. Ine şol 6 ýaşynda wagty nikaly aýaly bolýar. Sünnet bolýar. Indi Sapara fars tarapam ine şu aýatyň içinde bar. Özem gaty açyk edip ýazýar. Indi men bu aýaty okamazdan öň ine ýok biziň dinimizde beýle zat ýok, bu hakyky yslam däl diýip aýdýan ynsanlar kän-de. Mysal üçin bir musulmanyň edýän ahlak daşy hereketlerini gören wagty beýlekiler derrewjik ara goşulyp, Ýok, bu hakyky din beýle däl. O bular hakyky din demedenok, bulara üns bermäň, hakyky din gowy diýýärler-de. O menem şoňa ynanasym gelýär diýmek Kemine. Biziň dinimizde bular ýalak zat bolmasyny meň demem ýagny beýnim, ýüregim ýa-da kalbym kabul Hawa menem 3 ýyl kabul etmedim diýeýin Sapar aga şony. Ilk 3 ýyl kabul etmedim ondan soň okadykça ýagny bu iň gowulary Sapar aga. Iň gowulary Kuranyň içinde okadykça ynsany haýran galdyrýan ajaýyp zatlar bar diýeýin. Şonuň ýaly bunuň meselesi, ýagny pedofiliýa ýagdaýy orta asyrlarda ýa-da bir 200 ýyl mundan öňe çenlinem gaty giňden ýaýran bir zat. Gaty giňden. Ýöne häzirki jemgyýetleriň köpüsi buňa düşünip ýüz öwürdiler, ýa köne däbinden ýa-da düşünjesinden ýüz öwürdiler. Diňe yslam şo köne garaňky döwürleriň de galan zady ýük bilen çekip getirip durda günümize 21-nji asyra gynançly tarapy. Indi şo ýük bilen nädip gelýär diýip sorasaňyz, men okap bereýin şu taýda aýat bar ine. Owa wellati ýaisna diýýär ýaňky aýallar aýdýar-da. O men muny sadalaşdyryp aýdyp bereýin, geçenki ýaly söz söz etmäýin. Wellati ýaisna minel mahizi min nisaikum diýýär. Ýagny siziň aýallaryňyzdan ýaňky ol näme diýilýär bizde Sapar aga aýallaryň aýlyk nemesi bar ýa. Aýbaş. Aýbaş diýeli. Goýaý. Aýbaş diýeli. Aýbaşyndan çykan aýallaryňyzdan diýä. Inir tabtum diýä, eger şübhe etseňiz diýä. Fe iddetuhum garaşdyryň diýä. Selasetu eşhurin. 3 aý garaşdyryň diýä. Wellati ýene-de şol aýallardan, ýaňky size nika bilen bagly aýallardan diýdigi bolýar-da. Wellati lem ýahizna, ýagny hiç aýbaşy görmedikler hem şoňa degişli diýip aýdýar. Ýagny Sapar aga bu taýda aýrylyşandan soň diýýär-de, indi men manysyny düşündirip bereýin, şu häzir bir sözlem boldy-da şu taýa çenli. Ýaňky oturdy. O bir sözlem boldy. E, aýrylyşan wagtyňyz diýä. Ine aýbaşy görýän aýallaryňyz bar bolsa diýä, eger gorksaňyz diýä-de, ýa-da göwreli bolandyr, çaga başga birine gitmesin diýip, gorksaňyz diýä, ony 3 aý garaşdyryň diýä. 3 aýda göwreli bolup bolmanlygy belli bolar diýä. Soň diýä hiç aýbaşy görmediklerem şoňa degişli diýä. Olaram 3 aý garaşdyrmaly diýä-de. Indi Sapar aga şeýle bir e, neme bar, lem ýahizna diýýär-de söz. Hiç aýbaşy görmedik manysyna gelýär. Ýöne iňlisçede never diýip bir söz bar. Hawa. Şo many berýär. Indi hiç aýbaşy görmedik e, diýlen soragyň jogabyny tapmak üçin men yslam fykhyna öň seredipdim-de öň. Bir 3-4 ýyl mundan öň. Hereketler başlamanka diýeli, rewolýusioner bolmanka seredipdim. Yslama görä 9 ýaşynda ortaça bir gyz çaga ilk aýbaşyny görýär. Ortaça 9 ýaşynda görýär. Indi bu taýda hiç görmedik diýär, 9 ýaşyndan kiçi bolýar. Soň men bunu bir çuňrak neme etdim, yzyny yzarladym. Soň El Fadi diýip bir Saud araby bar. Yslamyň nemesine, ýa yslam aslynda hem araplara hem şoňa ynanýan jemgyýetlere gaty uly zyýan berýär diýip bir neme alyp barýar-da. Jemgyýetçilik guramasy bar. Şo taýda çykyş edýär, dürli-dürli adamlary çagyryp. Özi arap saud, ýaňky öňki wahabi, özem wahabi. Öňki wahabilerden Saud Arabystanyň nemesi adam El Fadi. Şol aýdýar, men diýýär 5 ýaşa çenli durmuşa çykarylany deme gördüm diýýär-de şu taryh nemesinde. Öňümden çykdy, garşyma çykdy diýýär-de şu meseläni aňyrsyna çenli bu bileýin diýip yzyna düşdüm diýýär. Soň 5 ýaşyny pikir ediň Sapar aga 5 ýaşyndaky çagany durmuşa çykarýarlar, nikalaýarlar. Bulam ine Kuranda ýazylgy, ýaňky lem ýahizna 9 ýaşyndan entek kiçi özem bu aýrylyşyp dur Sapar aga. Şu aýatda bu ýaňky Talak suresi 4-nji aýat. Bilmedim ýaňy aýtdymmy, aýtmadymmy? Hawa, Talak suresi, hawa, dördünji aýaty şu häzir okap duranym. Ýagny e, aýrylyşypdyr, Sapara aýrylyşa henize çenli 9 ýaşyna gelmändir. Ne aýatda şu wagt şony, şony görkezýär. 6 ýaşynda o durmuşa çykandyr, belki 7, belki 8, o 9 dälligi belli. Şu nämä görä. Ýa-da ýaňky El Fadiniň aýdyşy ýaly 5 bolmagam mümkin. Ine şeýle bir ýagdaý bar. Soň dowamy kän neme däl, ýöne şonda-da okap geçeli. We ulatul e, ahmeli diýýär, ýaňky göwreli bolanlar diýýär-de indi. Göwreliligi belli bolanlar bar. E, olar näme diýýär? Ejelehünne, ejelehünne, sapara. Ejel söz näme bilýänsiňizdir? Ejel ölüm diýmek ýalak gelýändir, ýöne ejel ölüm däl. Wagt aralygy diýmek. Ýaňky saňa berlen wagt. Ýaňky möwridiň dolýar diýilýär-ä. Şonuň ýaly. Ajalet, ajalet diýilýär. Ýaňky ajalet, owa şo wagtyň dolup gelýär gyssan manysynda-da. Ýaňky ajal ölüm bilen baglanyşykly däldir gönümel manysy. Ejelehünne ýaňky göwreliler diýýär we garaşmaly. En En ýaza'na diýýär, ýagny dogurýança. Çagany dogurýança oba garaşmaly diýýär. Hamlehunne ýaňky göwreliligine, ýüküni e, dogurýança diýilýär. Arapça gaty üýtgeşik bir dil sapara. Ýaňky ýük e, diýip at beripdirler. Soň e, bu taýdaky ýagdaý indi göwreli bolsa, Dograndan soň aýrylyşyp gidiberýäň, ol başga bir ýere durmuşa çykyp bilýär, sen başga biri bilen öýlenip bilýäň. Şonuň ýalak bir neme aýat berýär bu taýda. Soň dowamynda-da Ve men yettaqillaha yec'al yec'al lehu min emrihi yusran diýýär. Ýagny Allahdan gorkanlara Allah olar üçin bir aňsatlyk döretjek diýýär-de. Işini, durmuşyny aňsatlaşdyrjak diýen ýalak manyda jemläpdir. Sapar aýyna hawa Allahdan-a däldi bu aýatdan-a gorkulýar ýöne. Şeýle bolup dur. Bilmedim Sapar aga düşnükli edip aýdyp berip bildimmi? Men men-ä düşündim, diňleýjileň nähilek düşünenini bilemok, ýöne biziň ýa ynanjymyz Biz ynanýan zadymyzy, ynanjymyzy düýpli bilemzok. Ol äşgär. O bilmän ynanmagam bu-da bir gaty bir ýalňyş zatmykan diýýän men-ä. Ynanýan zadyňa düşünmeýän bolsaň, bilmeýän bolsaň. O ahlaksyzlyk diýeli Sapar aga ýalňyş diýmäli. Indi adyny Men bir sypaýylaşdyrjak bolup dem edýän, gödek diýdi, at diýip nem etmäýin, din bir hassas zat bolýandyr, ynanç. Owa, ynanmaga, nem etmäge ynsanlaň haky, hukugy, nemesi bardyr, kanunlar gorýandyr. Nemede hiç ne biziň garşylygymyz nemämiz ýok bol ýöne bu ýa-ni içerigini, ýagdaýynam biz Ele almaly. Hawa, bu din meň görýän nemem, men bunu köpüsini ýaňky ykdysady ýa-da hukuky taraplaryny men gözüm ilýär-de, ondan seredýän. Nä din diýmek şu wagtky, esasan şu Türkiýeden mysallar getirip bereýin-de. Sebäbi musulman döwlet, biziň toýdaşlarymyz, dindeşlerimiz. Yrkymyz, ynanjymyz, hemme zadymyz gaty golaýda. Ine, şu taýda dinçi gatlaklar bar-da, özem tarykat şekilinde. Hemmesi hem tüjäri nemesi bar. Dini nemesinden tüjäri nemesi öň planda-da. Size mysal getirip bereýin. Özümem şuny internetden türkler bunu bilýär, şolaryň nemesinden indi bunu mysal getireniň adyny aýdyp oturmaýyn. Ýa Goç holding diýip bir holding bardyr. Türkiýede iň uly gurluşlaryň ýa biznes nemesinde, tüjär nemesinde biridir. 100 ýyl ýaşy bar. Wepi Goç diýibem başyndaky adam indi bu ada jaýy jennetden bolsun o dünýäde. Ýöne mirasdarlary ýöredip ýör. 96 sany uly kärhanalary bar, işletmeleri bar. Özem uly, hemme döw ýaly. Türkiýäniň ekonomik ykdysadyýetiniň bir bilmedim 10-15 prosentini şolary öndürýän bolmaly. 100 müň işleýäni bar. 100 müň. Şoň serweti şu gün bir 5-6 milliard dollar. Dähli şu 100 ýylda 100 müň adam bilen iş edip özem bu topar fabrikler özem döw-döw fabrikler bardyr. Awtomobil sektordan beýleki nemelere çenli. 5-6 milliard. Ýöne arada tarykadyň şyhy ölendir. Ady näme şu Menzil diýýärler. Men menzil tarykady. O näme edip näme goýany belli däldir. Ýöne holdingleşipdir. O biznes nemesi bar. 50 milliard, 56 milliardyň üstünde serweti bar diýýär. Önüm öndürmän. Önüm öndürmän. Hawa, ine özem din nemesinde. Bu topar mesjitler bar, nemeler bar, müminleri bar. Bu, bu bir däl. Yani bir ýeke bir tarikat bolsa, o geçişdiriberip neme edip bolardy. Ýöne bular kän. Bu da iň ulusy däl. Kemi köde. Hmm. Türkiýäni ösmeden saklaýan zadyň biri şu zat. Hmm. Ondan bunam ýa daş güýç, içki güýç bunu ulanýarlar. Ne syýasy yslam diýip bir konsepsiýa çykandyr. Bilýänsiňiz. O ýumşatmak üçin çykan bir zat şu aslynda yslam. Ondan ylymly, ylymly yslam diýip bir neme bardyr, hereket bardyr. Öň konsepsiýa, özem Ýewropanyň dilindedir. Şolaň terjihi ýa-da hödüri nemesi bilen, inisiatiwasy bilen bazara sokulan ideýalar şolar. Şolaryň oýlap tapany diýeli. Hawa, indi bärde bir zat bar. Ine, meň ynanjym, meň bilen Taňryň arasynda araçy, oň ady näme bolandyr, tapawudy ýokdur. Akylly yslam bolsun, syýasy yslam bolsun, şyh bolsun, şeýh bolsun, molla bolsun, ahun bolsun, tapawudy ýokdur. Şarlatandyr. 100% ine oňa kim deme ödýän bolsa men garantiýasyny berip bereýin. Arasynda näme bar? Ine ýaňky tijaret bardyr. Ýaňky pul bar. Owa, pul bardyr. Tijaret bardyr. 56 milliard, ýa 58 milliard ýa 50 milliard tapawudy ýokdur. Bularyň hemmejesi monetizird edilendir. Ine bu mysalyny Käbä baryň. Hudaýda şeýtan naşlaşyp ýören Giden süri jahil bardyr. Özlerem garyp. Garypdyr özem. Özlerem gedaýdyrlar. Iň soňkujasyny satyp şo taýyk barýandyrlar. Yani şo taýdan gelýän puluň nemesi ýyllyk 35-40 milliard dollar diýýär. Şeýtan naşladyp. 21-nji asyrda. O, bularyň hemmejesiniň aňyrsynda tijaret bar. Ne Türkiýäň ýagdaýam ne şo ýaňky syýasy yslam diýip barlan neme. O Türkiýede bu zatlara düşünýän neme kän bolun ýöne demokratiýa ýaňky saýlaw bolmaly, näme bolmaly, o bolmaly, bu bolmaly. O her kimiň haky bar, hukugy bar. O Din azatlygy, ynanç azatlygy, hawa, pikir azatlygy diýip birden perdeli nemeler bar-da, oýnap boljak, göçümler edip boljak nemeleri ulanyp, ine, Türkiýäň ýagdaýy ine, ýene-de bir, birküç ýyldan bir serediň şu Türkiýe. Özem şu wagt gaty erbet nemäni sokup bildiler. Türkiýäň ýaňky sosial ýapysy degişer. Ýa içini araplaşdyrdylar-da. Biziň ýa biz bir göçebe millet-de. Biziň araplar bilen, şolaryň medeniýeti bilen biri-birini kawurma neme etme mümkinçiligi ýokdur. Biri-birine zyt zatlardyr. Bu da taryhy nemeden-de görünip durandyr. Ýöne türkleriň iň uly duşmany elmydama arkasyndan urup gelýän araplardyr. Şu günem şeýledir, öňem şeýledi. Gidecek ýeri ýok. Ýa birleşen ýeri ýok-da. O medeniýetinem biziň nemämiz ýa zor astynda kabul eden bolaýmasa, nägile kabul edilendi. O kän hekaýalary, nemeleri bar, bolyn ýöne biziň fabrik aýarymyz bardyr. O Oguzhan demesinden başlap bu zatlary ýaňky men neme ýaňky sapyklara depgi görkezişim ýalak şolar ýalak reaksiýasy bardyr. Ýaňky himiýalary birleşenok-da. Gaýnaşanok. Mümkinem däldir. Şonuň üçin biziň dindar bolmagymyzam ýalandyr. Kän bir neme samimiýeti ýokdur. O biziň dinçilerimiz ýa dini agzyna alýan nemeler bardyr. Ýalandyr. Gidip namaz okap neme edip ýörenlerim bardyr. Şaýtandyr. Ýalan sözleýändir. Namazyny okar yzyndan ýa çüýşesine syraran içer. Köpdür şolar ýalakdyr. Sebäbi ýaňky konýunktur ynanylanda şolar ýalak bir sebäp bilen, bähbit bilen, neme bilen ýa-da düşünmän. Ýa Türkmenistanda arapça Kurany, Kurany okap bilen Okap düşünip bilen barmy? O näçe sanakdyr öýdýäň? Ýokdur, ýokdur. Men pikir edemok. Biz musulman bolsak, oň gulakdan duýma musulman hemme. Ýok men okap berdim ine näme duýduňyz Sapar aga ýaňky aýatdan? Näme näme çykardyňyz ine? Ýok sen näme terjime eden bolsaň şony çykarýan başga bir zat çykaryp biljek Hawa indi indi şeýle bir zat bar hem ýalňyş terjime etme meselesi bar hem käbir zatlary terjime etmän üstünden atlap geçme ýagdaýy bar. Hawa. Ine şu aýatlaryň esasynda namaz okalyp ýörde Sapar aga. Şu aýatyň esasynda namaz okalyp ybadat edilip bolnarmy? Meniň ilk aklyma gelen zat şo bolýada. Düşünmeseň Bolýa, hawa, düşünmeseň bolýa, ýöne düşünmediň diýip, ýaňky zat okalmady ýa-da kabul etmediň manysyna gelenokda. Ýok, saz diňlär ýaly. Hawa, indi bir adam ine bir musulman bolup ýa-da şu yslamyň näme diýýärler, gorap, arkasynda durup gelýän adamyň boýnuna ine şu ýaňky çagalaryň ýaňky çaga ýaşynda, gyzlaryň çaga ýaşynda aýal we gyrnak edilmegine sebäpdir. Ortak, şärik şolar. Günäsine. Ine häzir bir surat bar Sapar aga, ine 10-12 ýaşlar arasynda bir gyrnagyň suraty. Hojaýynyna täret almagyna kömek edýär özem. Üns beren bolsaňyz geýinýän däldir. Yslamda gyrnaklar we gullar geýindirilmeýär. Gadagan geýinmesi. Ine boýnunda elinde neme bar. Olam yşaraty kime degişlidigini görkezýän köplenç. Ine. E, şu e, däp diýeli, o din görnüşinde gelen däp. E, günümüzde 21-nji asyrda e, ýaňky öňe çykjak bolýar-da. Men owa meni ahlak edip kabul ediň ýa-da iň e, dogry ahlak ýene yslamdyr diýip nemesini alyp barýarlar. Muny ne Berdimuhamedowlerde we şonuň daş töweregindäki aýdymçy ýene näme eýle-beýle gatlagynda-da görüp bolýar şu günki gün. Indi şeýle bir ýalňyş düşünje-de bar. Bir adam musulman bolsa şo gowy adamdyr. Ýa bir adam namaz okaýan bolsa şo gowy adamdyr diýilýär. Ýok, şo bir adam musulman bolýan bolsa erbet adam. Sapar aga, men sebäbi Maňa kemine sözüňi böleýin şu taýda. Maňa gabat gelýän gowy Allany agzyndan aýyrmaýan, dilinden aýyrmaýan bir topar şu taýda arap, kürt. ýene şoňa meňzeş demeler bar-da. Azerbaýjanam içinde. Türkem içinde. Şu Allany agzyndan düşürmeýän bolsa, aňyrsynda şeýtanlyk ýatyr-da. O maňa gabat gelýänler şonda. Ýok, umuman şeýle Sapar aga, indi munuň bir täsiri bar. Ine men size bir aýat okap berdim. Men gaty kän aýat bilýän-de. Wagtal-wagtal men muny indi ekranda okap bererin ýaňky. Ine näme diýýärler? Ine arapça-da bilýän ekeniň, düşündiribem, terjime edibem bilýän ekeniň, näme üçin okaňok diýmesinler soň. Okap bereli. Iň azyndan biziň bilen öwrensinler. Öwrenme mümkinçilikleri ýokdur belki-de. Sebäbi kynam. Men muňa Sapar aga 7 ýyl wagt sarp etdim-de. Kyn bolmagy mümkin welin, men-ä bilmedim. Aňyrdan genetik nemämde men bir arap döwletine Höwes edip giden ýerimem ýokdy. O bir iki sanak arap gördüm, şu ýaňky Sowet Soýuzy ýykylan soň, o bir işleşjek bolup gelen, olar bir hepdede ýalanlygy, ýalançydygy orta çykdy. Şo wagt şolary kowdum. Şondan bäri o men Dindar näme diýen taýpa bilen eger-eger bir ýerde bir iş eden ýerim ýok. Sag bol diýen. Diniňem özüňe, tüjaretiňem sag bol. Birek-birekden uzagrakda bolar. Aha. Ýöne men Allany nemäni dilime alyp ýöremok, ony ýöne ýalan sözlesem utanýan. Sözläbem bilemok. Ýalňyş zadam edip bilemok. Ondan men musulmanmy ýa olar musulmanmy, onam bile. Ýa-da musulmanlyk şolaryňky ýalakmy? Hawa, ýa-da şeýle. Ýok, şeýleräk Sapar aga gynansak-da bir musulman da içinde bir ýalňyşyp, ýaňky näme edip ýörenleri bar. Gowy adam bolup ýörenlerem. Ýöne esasy şu musulman nemesinden geçseň, ýalan birinji nobatda gelýär. Ine şeýle bir zat bar, musulman Elmydama bir kapyra ýa-da ynanmaýan ýa başga dinden bolan adama ýalan aýtmalydyr, şeýdip ýetişdirilýär. Kuranyň içinde-de okan wagtyň gaty kän gabat gelýär. Pygamberiň sözlerinde-de bar. O alymlaryň nesihatlarynda-da bar. Hemmesinde-de musulman diňe öz içindäkilere dogry aýtmaly diýlende bar, olara-da dogry aýdyp ýörenoklar ýöne özüniň daşynda bolan, ýa yslamyň daşynda bolan jemgyýetlere ýalan aýtmaly. Ýa hakyky ýüzüňi görkezmeli däl. Hökman suratda o aýdan zadyň tersi bolmaly seň içinde diýlen ýaly nämä getirýär-de. Be. Hawa. Diýmek, o kemine ine nusga, ine meň goňşym Köçäň aňry ýüzünde. Ertir gerek bolsa suratyny alyp jaýyna görkezeyim. O bir Siriýadan gelen arap ýaş maşgala, o bir sany çagasy bar. O buňa şwedler ýagny awtobus sürmäni ýagny onda kurslar zatlar bar, hemmeje tölegli, nemeli, şoňa kömek edip, o Aýalam, özem awtobus sürýär, aýlyklaram gowy. Awtobus şofýory, ýagny sürüjiler. Hawa, awtobus şofýorlaryň, uly maşyn şofýorlaryň aýlyklary gowy bärde. Şu jaýam kredit, ýagny işleseň kredit berýärler-de. Ýagny pas neme dowamly, postoýanny işiň bolsa, banklar kredit berýär, rahat berýär. Hiç nemesi jaýa zada Höwes bilen berýärler-de. Ne kredit alypdyr? 33 bankdan kredit alypdyr-da. 33 bankdan. Hmm. O, ondan bu jaýam kredit, bunam taşlap, ýa birine kireýe berýär, özem Müsüre göçüp gidýär. Özüm Müsürde. 33 bankdan hem kredit alypdyr. Hmm. Ne? Özüm Allany ýa her sözlemde 4-5 sany ýemäni goýýardy şu taýda. Alhamdulillahyndan başlap hemme neme. Meni 4-5 sapar ýa nemeden soň menä golaýyma getiremokda. Hmm. Bu şeýle. Şeýle ne? Ol Özüm daşyndan görseň ne Hudaýhon namaz. Täreti hemme zady ýerinde. Owa şo şo şeýle bolýar Sapar aga ýagny. Ýöne şwedler beýle däl şolaň ýaňky kapyr diýenlerimiz şolar. Owa. Köçede hemme zadymyz açyk ýatyr. Çöpüni gymyrladanok. Olaryň sany köpeliberse-de ol ýaňky ogurlyk jümrülik hemme zadam başlaberýär. Bir-birine neme edýärler-de. Ýaňky iterýärler bular. Adam diýip edip bilenoklar. Hytaýda bolmasa, ýaňky şolaň aýlygy ýalak aýlykly, rahatlygy ýalak rahat, çagalary ýaňky gelejegi nemesi garantiýaly. Ýeri taşlap Müsüre giderin. Bular ýalak nemäni şo taýda tapar öýdýän. Gaçdy gitdi ýagny. Hawa, hawa, ogurlap. Ogurlap, hawa gaçdy. Indi Sapar aga neme barda, kapyry talamaly, elden malyny almaly, mülküni almaly diýip neme bar. Bulam bir hadys bilen, ýagny pygamberiň sözi bilen baglanyşykly. O nähili diýip sorasaňyz gaty üýtgeşik. Pygamberiň şeýle sözi bar, Musulmanyň musulmana maly we jany haramdyr diýýär-de. Näme diýmek bolýar, Sapar aga ine düşünen bolsaňyz terjime edip beriň. Bir musulmanyň musulmana jany we maly haramdyr diýýär ýagny. Musulman musulmany soýmaly däl. Talamaly däl diýýär. Hawa. Ýöne kapyry talap bilersiň diýen many çykýar şu taýda. Ine. Indi Talibanyň bir sözi bar. Kapyr aýallary diňe zorlamaly diýýär. Şu günki gün geçen aýlarda aýdylan bir söz-de men gabat geldim. Taliban söhbet edýär jemagata. Şo taýda kapyr aýallary oba gyrnak edip zorlap bilýäň diýýär-de. Diňe zorlamaly diýýär, zorlap bilýäň diýenok, diňe zorlamaly diýýär. Bular neme tapyk kemine. Ol o nireden çykýar diýip soran Sapar aga ine. Olam olam Kurandan çykýar. Kuranda owa söweş edip diýär, söweşden getiren gyrnaklaryňyz diýip bir aýat barda. Olar bilen e, jyns gatnaşyk e, da bolup bilersiňiz diýär-de, şeýle bir aýat bar. Söweşde ýesir edip gyrnak alanlaryňyz bilen jynsy gatnaşyga girip bilersiňiz diýýär. Kuranyň içinde. Kemine, men şu Kuran barada gürrüň berýän welin, biziň Ruhnamamyz ýadyma düşýär. Walla, ynanmarsyň, ýene-de biraz neme etsek, gaýrat eden bolsak, o-da ölmedik bolsa, ola pygamber bolýardy. Dinimizem şu ruhnama bolýardy. Hakyky şeýle boljakdy. O bu ýaňky ondan şu Kuranam dem edýän bolun, bu da ol 14 asyr bundan öň Bunça-da bolmaly däl entäk bu nemäni Ruhnamany ýazyp göçürip neme edip ýörenler 21-nji asyry ol uniwersitet zat gutaran adamlar olar. Oň özi ýazmadygam belli bolun ýöne şo Ruhnamany ýazanlar şu wagt niredeken şolar ýaňky Ruhnamamyz nirde gowy zat diýip bir ýaňky ony goramaly welin olaram ýitdi. Olaram ony goýdy. O Kurana kim ýazan belki-de şolar ýaly nemeler bardyr. Bu da şeýleräk taryh bolmaly. Ben köp nemäni öz türkmenimize deňýän-de. Tas pygamber bolupdyr, pygamber. Pygamber we kitaby geljekdi diýýär. Hawa. Ana. O şoňa meňzeş. Ýöne nämänem Muhammedem bir 200 ýyldan soň pygamber edýär. 200 ýyl, 200 ýyldan soň 200 ýyldan. Bunam ýene-de Nyýazowam 200 ýyldan zatdan belki-de. Ine bu-da soňky Arkadagam näme Bu-da pygamber bolaýmagy mümkin. Biri, hawa. Wagt geçenden soň. Al, hawa, aly bor, beýlekisi neme bor, garaz. Hmm. Näme? Bolýan zatlar şeýleräk. Hawa. Kän diýen. Menä şu deňeşdirmäni birden nemäme gelýär-de. Ýo, dogry Sapar aga, Ruhnama Nyýazow, hawa, gaty meňzeş. Sebäbi şeýle bir zat bar. Şu Ruhnama bilen Kurany bilelikde tutýarlardy öýünde. Men gaty kän şaýat boldum. Şu ýallakylar nemesinde kän gördüm-de. Ruhnama bilen Kuran ikisi bile durandyr kitaplykda. Ine şol adamlaryň ahlagyny bilibermeli. Ine men Nyýazowyň akyl nemesini bilýän-dä, bu kişiligi gaty bozuk adam Nyýazow. Men ony gowy bilýän. O ýalan, o dolan hiç zat ýok. Bilmem bolmadyk ýalak ýöne şeýle. Rahat ýöne. Şol adamlar dindar bolup çykýar ýa-da dini şolar oýlap tapýar-da köplenç. A din bilen demesem ýok 50 ýaşynda sünnete ýatyrypdyrlar. Kemine ben O biz ýaňky dogamyzda nirde dogýanymyzy, haýsy maşgalada neme edýänimizi saýlap bilemzok-da. Biz şol nemäň içine düşdük. O gaýnap duran gazanyň içine düşüpdiris. Hawa, ýaňky skoworodkaň üstünde çakylan ýumurtga ýalak. Hawa, sen ony saýlaňok, nemedeňok. Şu wagt men dinsizem bolsam, musulman dinsiz diýilmeli-dä. Musulmana görä şeýle o. Ýok. Men ýok, musulmana görä däl, daş-töweregimizde beýleki din mensuplary bar-da, maňa musulman diýenler, maňa hristian diýmejekler belli. Gelen ýerim sebäpli diýýäňizmi? Dogan ýeriň belli, nemeden ýeriň, nirde dogduň diýip soraýarlar-da, çölde diýen, Garagumda. O tapawudymyz näme diýse, siz tokaýda dogan diýen. Deň bolup bilmeýäs. Dogry. Gynandyryjy Sapar aga, ine e, soňky nemämize geçeli, suw meselesi. Ine e, Talibany tanadyk. Dogry dälmi? Ine e, edýän işi ynanýan kitabymdan okap berdik bir sanysyny. Olaryň indi şu adamlar bilen biz e, Suw meselämizi çözüp bilerismi ýa-da Orta Aziýada oba şolar sebäpli bir arkaýyn durmuş oba ýaşap bolarmy? Ýa-da Taliban sebäpli. Kemine Owganystanda Özbek bar, täjik bar, türkmen bar, hazarlylar bar, başga-da kiçiräk nemeler bardyr. Ondan puştunlar bar-da. Hawa, pakistanlylar hem bardyr belki. Bardyr, bardyr o Bangladeş neme, ýa buluç zat olaram bolmagy mümkin. Ýöne az sanly bolansoň nemedemok-da. Şolar indi biz öz türkmenimizi neme edeli? Şu dini zynjyry aýaklaryndan aýyrmasalar, şulara kömegem edip bolanok. Etjek bolsaňam bolanok. Yhlas edeňde-de bolanok. Atly-ýaragly çykaňda-da bolanok. Şular dini ýaňky bir biri sapyklyk. Beýlekisem biziň aýal-gyzlarymyz nemämiz nesil ýetişdirjek. O sen ertirki günüň sen şu gün ýetişdiren nesiliň ertir seni edara et. Janly halta ýaly edip goýupdyrlar olar aýallar. Nä din nemesinden aýrylmasa şulara Hudaýlaram kömek edip bilenok, biziň Taňrymyzam edip bilenok. Bu diniň bir nemesi bar, özem musulman dininiň. Beýleki dinler ýaňky nemäni geçipdirler-de. Ýaňky O rewiziýadan geçdi-de, şeý diýeli. Hawa, özlerini täzeläpdirler. Özlerini ýaňky günjelläpdirler, täzeläpdirler. Ýaňky bolmaýan nemelerinden ýüz döndüripdirler. Bagyşlama soradylar eden ýalňyşlyklary sebäpli. Taba salypdyrlar. Garaz, ýaňky din bilimiň Ýa-da öňüne böwet däl. Iň iň önümli ýeri. Ýaňky bilim bolman, bilgi bolman ösüşiň bolmajagy bu bir ýaňky bir subut eder ýalak neme-de däldir. Bu hemme kişä bir aýdyň görnüp duran zatdyr. O şonuň üçin din, şulaň ulanýan nemesi, jehaleti 100% üpjün edýär-de. Talybanlaryň şu wagtky alyp barýan nemesi bar, syýasaty. Jahyllygy. Gorap saklaýar we 100% üpjün edýär-de. O jehaletiň nämedigini 21-nji asyrda düşündirmek gerekmikä? Jehalet diýmek seň dinliňdenem, dinsizligiňdenem hemme zatdan aýylganç zatdyr. Ýa siziň dünýä inip diňe görgi görýäniňiziň düýp sebäbi şodur. O din üpjün edýär. Jahilligi üpjün edýär. O daşky güýçler barda bir zat ulanjak bolsalar, şu dini ulanmalylar. Şuny bir döwleti üstüne goşun sürüp ýörmeliler. Ýa dini özem biziň dinimiz ýalak dini. Şony gündeme getirip içine sokup goýberseň, daşyndan durup seredip oturmalydyr. Gerek bolsa, ýa iki sany messebe bölersiň, biri-biri bilen gyrlyşyp ýörenem edip bolýar. Hemmejesiniň hem aňyrsynda çok güýçler, ýa dünýä güýçleriň oýunçylarynyň iň ululary bardyr. Ýa syýasy yslamyň hem, akylly yslamyň hem, bilimli yslamyň hem aňyrsynda, o IŞİD-niň hem aňyrsynda, Talibanyň hem aňyrsynda. Talibany kim döretdi? Bu taryha seredip görüň. Ýa biz bilemzok muny. Hawa. Özlerim Amerika diýip hem edip ýörendirler, urşup ýörendirler. Ýöne döreden şolara. Bu Al-Kaidany kim döretdi? Bin Laden ne Bush maşgalasynyň dosty. Maşgala dosty. Maşgalasy. Uzak deme däl. Näme biz bu zatlary bilmedik tren bolup ýa nemeden bolup. 50 ýyl mundan öň Taliban barmydy? Pakistanda şular döreden kim? Hawa. Zatlary ýaňky atlaryny dogry goýmaly. O-da biziň soýdaşlarymyza ýaňky üstünden höküm sürmeli. O dinini gowy görýän bolsalar, ýaňky puştunlary aýryň bir gyra, beriň territoriýasyny, diniňizem özüňize, medeniýetiňizem özüňize diýip muny ýaňky täjik, özbek, türkmen, gazak kim bar bolsa biz şolary halas etmelidir. Şulardan bulara-da bölüp mana gapdalynda-da goňşusy bar, ne partlar bardyr. O Eýranyň içinde-de ýaňky Talibanyň bäri ýany nemeler bardyr. Hominiň özi amerikan proýektidir. Ony bir siz bilmeseňiz bilýän adamlar bardyr. O din diýilýänler şeýdip oýlanýarlar. 21-nji asyrda bu zatlary biz göz ýumup görgüsini görüp ýörmek biz üçin hökman däldir. Ynançymyz üçin. O ynanjym o her kimiň özündedir. Seň bilen Taňryň arasynda o arada bir adam bolmaly däldir. Ynanç saňa aýtdyr. Onam näme ynanýanyňam sen düşünmelisiň, bilmelisiň. Hawa. O biriniň wagzy bilen, nesihaty bilen näme net bilen edýänini düşünmän geçersiňiz. Türkiýede näme tarikatlar bar, pul üçin edýärler. Onam aýdyp bereli, näme üçin ýalan sözler. Hawa, gaty kän pullar gazanýarlar. Hawa. Özlerem buny akylly yslam diýip, bu ylymyň, bilimiň içine-de sokupdyrlar-da. Buň arkasynda kimiň bardygy onda görnüp durýardy. Şo taýda görünýär-de, hasam beter. Buň iň howplusam ne FETÖ-dir. Ýagny adyny FETÖ goýdular-da, Gülen nemesi. Ikinji nemesi AK partiýadyr. Şu wagt ýagny Erdoganyň nemesi döreni bar. O FETÖ-den üýtgeşik zat däl. O ýagny syýasy yslam diýdiň şodur. Ýagny ylymly yslamam şodur. Bunu kim nähili düşündirýän bolsa düşündiriber. O diniň, ynanjyň ylymlysy, bilimlisi ýa-da syýasysy bolýan däldir. Ynanç bendesi bilen nemäň arasynda hiç kim bolmaly däl. Şoňa goşulýan bolsa diýmek. Pul gazanýar ýa güýç elde etmekçi. Ýa iş bardyr, aşagynda hemme zat bolup bilýär. Strategiýada beýleki zatlaram bir döwleti ýykjak bolaňda-da neme edip bolýandyr. Ösdürmän saklajak bolaňda-da edip bolýandyr. Bir ýaňky tagtaň üstünde, küşt tagtaň üstünde göçüm göçmek üçin o. Figurantlar, figuralar ýa-da formulalar. Hawa. Ony şeýle ulanýarlar. Hawa, Sapar aga bir wagtymyzam näme bir çene geldi. Suwa ýetmedik. Suwa ýetmedik, hawa şu suwly meseläni gürrüň edeli. Meseläni Bunu ýörite oýnalýandyr. Bu da özüm gaty howply oýundyr. Howplusy ýa biziň ýa hökümetlerimiz gaty gowşak bolansoň howpludyr. Ýaňky indi düşüner ýalak bunu biraz taryha neme edeli. Şo taýda bize indi adamlar bolansoň sowet nemesi neme edeli 70 ýyl o Amyderýa şo taýdan akýardy. Owganystanam bardy. 70 ýyl biziň goňşymyz. Owganystanyň şu wagt ýagdaýyndan güýçli ýagdaýlaram bolan. 60-70-nji ýyllarda güýçlüdi. Ýöne şo taýdan bir kanal geçirjek diýip jesaret edip bilen nemesi ýokdur. Niýetem ýokdur, bolanam däldir. Şu taýdan öz sorag emele gelýär. Bu näme üçin bu beýdilýär? Bu bir. Ikinji, şo taýdan kanal geçse, şo töwerekde ýeke türkmen galmajagyny men aýdyp bereýin, öňünden aýdaýyn. Şo taýdan türkmenleri, özbekleri gysyp, itip çykarar. Ýagny Owganystanyň içindäki özbek türkmenler-de? Hawa, Owganystanyň içindäki. Onnoň şo puştunlar ömürbaky bize elmydama howp berýän demä öwrüler. Ine, bu-da türkmen demesine degişli zatlar. Bazar baýlaryna, biziň bazar baýlarymyza degişli zatlar bular. Bazar baý gaçypdyr diýýärler o taýlardan. Şu işini oba başaryp bilenok diýen ýalak bir ýagdaýda bolmaly. Biziň döwletimiziň howpsuzlygy bilen, ýeke biziň döwletimiz däl, regionyň howpsuzlygy bilen bagly. Talibanyň öz howpsuzlygy hem içinde. Onnoňam Talibanyň. Soňuşda näme bolar? Bolmaly zat, ine Taliban suw gidişine gitse, biz millet bir agzyndan çöregi agzyndan iýýär, biraz pikir edip bilýär. O diniňizem, paty-putyňyzam alarlar danin sizi. Ol Pakistanyň serhedinde siziň ata-bata ýerleriňiz bardyr. Ine, şo taýdan bärik gelmez ýalak ederler pakistanlylary, nemäni, puştunlary. O diniňizem özüňize, däbiňizem, o gerek bolsa biz kömegem ederis, metjidem salyp bereris. Siz öz diniňizi özüňiz bilen. Şo taýda neme ediň. Biz ýa Taňrymyza dönmeli. Ýa neme moduna geçer. Biz ne gözel Taňrymyz bar biziň. O türkmen ýaňky Allah diýýän däldir kän, Taňry ýalkasyn diýendir. O ýaňky Taňrylaň bar ýerinde Allah ýokdur. Allah şony inkär edýändir. Islam dininde külläp Taňryny ýok edýändir, köp taňrylyk demesini men Allah diýip gelýändir. Biziň baglaşmaýan ýerlerimiz şo taýlardan gelýän bolmaly. Kemine. Biz ynanar ýalak biziň däbimizem bardyr geçmişde. Özümize ýeterlik miflerimizem bardyr. Gorkut ata diýdi, ýene-de şoňa meňzeş bir topar nemelerimiz bardyr. Özem her biri ýaňky araplaň demesinden kän kän tämizdir, esaslydyr. Özem biziň göçebe mentalitetimize, genimize nemä dogry gelýän zatlardyr. Biz musulman diýsegem arap demesini kabul edip bilýän däldir. Bunam özümizi aldap ýörmäli. Biz bizden arabam bolmaýar. Arap bolmak üçin arap bolmaly-da. Men şeýleräk aýdaýyn. Biz ony bolup bilmeýär. Boljak bolsagam bolup bilemzok. Näme men şular bilen garyşjak, näme etjek bolýan, bolanok, düýbünden bolanok-da. Ýa-ki ýa organizm attarga edýär-de, ýa-ki itýär. Nämesindendiginem nemeden o medeniýet nemesi, ýa kodlamyz gabat gelenok. Gelmelem däl. Ol ýa-ki kodlary gabat gelýän hamyr maýasy bozukdyr. Men şeýleräk düşünýän-de, başgaça nädip düşündireýin men? Oba Sapar aga, gowy edip düşündirip berdiňiz suwly meseläniň oba bir öňdäki görünýän bir perdesi, oň arkasynda başga uly zatlar bar diýip. Oba buny nä demederler şo taýda gykylyk çykar, nä garaşyň biraz. Şo taýda ýa türkmen özbekler bilen täjikler bilen urşup neme edip ýörer ýalak ýagdaýa getirerler onam bahym ederler. Edip ýören bolmaklaram mümkin. Ýa şu mesele-de köklerini şo taýlardan alýandyr. Bolmasa ýa on ýaşly gyza bu sapyklyk kim höwes edip edýärkä? Gynansak-da şeýle. Din bilen gelen zat. Bulaň hemmesi hakykatdan hem tapyk kemine. Türkiýede-de gaty kän ine şu dini nemelerde Ýok, geçen ýyl ine 6 ýaşyndaky öz gyzyny durmuşa çykarypdyr-a gizlinlik bilen. Üsti açylyp, şu wagt ikisem türmede. Kakasy, ejesi, soňam neme, äri bolup ýören. Türmede. Hem utanç, hem neme, bu hemem ösüşiň öňüni alýarlar. Bular ýaňky bir toplumyň gelejegini kör edýärler-de. Indi 21-nji asyrda bu özgerişlikleriň, neme, täzelikleriň tizligi öňki ýalak däl. Iki ýylda sen kelläňe getirmejek öň 20-30 ýylda bolmadyk zatlar bolup gidýär. Hawa. Ine şo zatlardan ine şu din zat diýip yza galdyrsaň, ondan elmydam gaýa uçdasyň. Ezilen, ezilenleriň arasynda bolýaň-da. Hawa. Biriniň ýa hyzmatynda, nemesinde bolmaly. Onam ine Türkmenistanam edip ýör şu wagt edýän zatlary. 30 ýyldan bäri edip gelýän zady. O ýa Türkmenistanyň gelejegini ýok etmek. Bularyň düýp nemesi şol. Onam edip gelýärler. O iki sany samsygy goýup durlar. O yzly-yzyna neme edip. O biri-birinden hem neme. Berbat diýen ýaly. Aý çöňňeligi, möňňeligem neme, ýaňky jehalet döwlete howp salýandyr. Şoňa düşünmelidir. Howp ýaňky bir erbet iş edenden, nemeden gelýän howpdan, jahylykdan gelýän, o-da döwletiň başynda bolsa, oň nemesi ölçemesi mümkin däl. Şu wagt Türkmenistanda şularyň eden zelelini, zyýanyny ölçäp bilmeýär. Mümkinem däl. Ondan şulardan soň galjak ýykylan haraba bar-da. Şony dikeltmäli bilmedim. Onlarça, ýüzlerçe ýyl gerek. Bular nesil ýok edýär-de. O dinem edil ýa şularyň edýän zady, ýöne bular başga usul bilen edýär. Ýa bilimi ýok etseň gelejek ýok bolup gidýär-de. Talybanyň edýänem şu. Aýal gyzlary okuwdan, bilimden, dünýeden ýapsaň näme bolar öýdýär? Owganystanda mekdepleň ýerine medrese alyp berdiler. Özem şoň pulunyň nirden gelýänini yzarlasaň, o kän zat aý-aýdyň bolar. Nä ol ýa biziň bazarbaýlarymyzyň etmeli işleri bolun, olar bu zatlar bilen işleri ýok. Düşünýänem däldir olar. Düşünýändir bolun bilmedim. Ýok, ýok, düşünýän däldir, düşünýän däldir olar. Pikir edemok düşünýändir diýip. Hawa, Sapar aga jemläp bileris wagtymyz epesli Bolýar, boldy. bolýar Kemine men kän gürlän bolmagym mümkin. Ýöne bir zady dogry düşüniň, men milletiň ýa jemgyýetiň ynanjy bilen işim ýokdur. Ynanjyň hemmejesine-de hormatym bardyr, demäm bardyr. Ýöne ynanýan zadyňyza öwrenip, düşünip, ynanyň, berjek nesihatym. Bilmeýän nemäňizi ynanyp ýörmek, bu-da bir nadanlygyň bir görnüşidir. Ondan gelýän betbagtçylygyň nemesini siz ölçäbem, öňünden görübem bilmeýäňiz. Hudaý saklasyn. Ne bir milleti ýok etdiler. Jahillik üçin. Türkmen, türkmeni hamir maýasyny bozdurlar da. Başardylar. Bunu cehalet edip bilýändir. Bu biri ýarag bilen gelip bunu şu nalak nemäni edip bilmeýär. Basyp alanda edip bilmeýär. Ýöne cehalet edip bilýändir. Näet nemäňiz topragyňyz toprak däldir. Ýaşar ýalak däldir. Suwuňyz nemedir. Bular giden o Aral köli ýalak deňiz, deňiz ýalak Aral gaty uly köl. Şony ugradyp bilýändir jahillik. Hawa. O gazyňyz, nebtiňiz ýa-da täze salan kölüňiz, olar ýöne oň ýanynda bir sähelçe bir nemedir. Indi Aral kölüni hani düzetjek bolup görsünler. Akylam düzetip bilmeýär, golaý-golaý. Hawa, ol Aral köli sen Amyderýaň suwunam keser. Uzagyndan şeýle bolmaly. Ol sikl aýlanyp duran. Kemine öň sen çykyş edip gürrüň berdiň. Oň demesi şeýle dogry. Pamir dagdan gelýän neme, şo köllerden bugarýan nemäň nemeleri arasyny bölseň, ýa ekologiýa. On ýyl bolmasa 20 ýyldan, 20 bolmasa 30 ýyldan. Gitdigiçe suw azalmaly. Amyderýaň suwy azalýandyr gitdigiçe. Onam ýaňky Talibanlar ýalak demän bir sany kanal çekse, onuň töwiriňi galdyrarsyň, oturarsyň o taýda suw ýok. O çözüm bar, kyn, agyr, gymmat. Oňa da akyl gerek. O da ýok bularda. Ýagdaý ne? Görşüňiz ýaly. Buny sizi bu ýagdaýa başga zatlar erbet adamlar düşündirip demek görmäň. Jahaletdir. O jahili ýurduň başyna getirip oňa da çokunmaly bolsaňyz wessalamdyr. Töwiri galdyryber. Bu 30 ýyldan bundan öň belli görünip duran zatlar. Göze sokulyp duran zatlar. Göresiň gelmedi. Kim wezipe üçin, kim bäş aý üçin, kim ýene bir zat üçin bahana kän bu. Ýöne netije ortada. Bahanaň bolany bilen netije ýeňlänok, demedenok. Boldy Kemine sag bol. Ildeşler sizem sag boluň. Sag boluň. Sapar aga ýene-de çykarys. Bu gürrüňler kän uzyn-uzyn etmelidiris. Ýene-de görüşýänçäk onda. Bolýar sag boluň.